Soňky günlerde İran'ın bir näçe şäherleriniň we köçeleriniň halkyň etiraz meýdanına öwrülipdir. Bu itirazlaryň asasy delili pul çalışmalaryň hasam dağlar narhynyň artmagy we asasy haritlaryň bahasy iladyň gündelik durmuşyna bolan gönü-gönüden täsiri diýorlar. Tehran azat bazarlarda bugün ara Amerika dağlarının narxy 135.1 tomana golaylaşypdyr. Bu narxlar geçen aylara göre gaty biýik bazar iqtisadi şokka sebäp bolupdyr. Dağlarının bahasynyň artmagy gönüden göni birinci yağ, et, süt önümleri yani birinci imit haritlaryň narhyna täsir taşlapdyr. Berilen habarlara laýykda imit haritlary geçen heftede %30 ýokary galypdyr. Munyň özü girdejisi az toparlara agram salyp, umumy narazyçylyga köpeldiripdir. Bir narazyçylaryň biri şöyle görüň berýär. Biz indi nan, imit, et almaga güýjümiz yeten ýok. Bahalar günde galýar. Bizim girdejimiz öňki boluşy yani diýär. Döwlet jogap bermesi gerek. Iqtisadiýat işbilermenler kan fakturlary şosanda ilatyň ihtiýaçlaryny azalmagy, halkara çeklendirmeleri, aç-açan iqtisadi siýasatlaryň ýoklugynyň köpelmeklerde nakşy barlygyny aýtýarlar. Käbir analitikler bu ýagdaýy dowam eden suratda iqtisadi inflüzün çökkünlik täze tolhunlarynyň ýoldalygyny düýdürüş berýärler. Soňky etirazlaryň diňe dağlaryň bahasyna garşylyk görkezmekden eýsem saçkynlyklary gün saýyn geçýän halkyň ýüreginden çykýan nalyşydyr diýorlar. Döwletiň bazarlary kontrol astynda saklamak, bazardaky söz bermesine garamazdan halkyň emeli çaralara garaşýarlar. T24 telewizyony Abdurrahim Kerimi.